Asan Hüsön kantip payda bolot. Bir günü jamgyrdan keyin asmanda sıyqırdı Asan Hüsön payda boldu. Asman tüstü jana jarık bolup, kimdir biri türkün tüstü momposulardan çoğun başlığın çaçıp jibergendey boldu. Baldar bol keremetke suktany üçün köçege süýünüp çygyşdy. Çoňdordan munday sululuk kaydan kelgenin suraşdy. Akıldy çoň ata baldardyn taň kalgan gözlerini görüp alarga Asan Hüsön jönünde jomok aýtyp beribini çeçet. Sizler Asan Hüsön kaydan kelerin bilesiňerbi dep surady çoň ata. Baldar çydamsızlyk menen жооп kütüşdi. Gün nurlary abada jamgyr tamçylaryna jolukanda Asan Hüsön payda bolot. Gündün jarıgy tamçylar arkaly ötüp Asan Hüsöndün bardyk tüslerine bölünет. Kızıl, kızgılt sarı, sarı, jaşyl, kögüş, kök jana kızgılt kök. Bu tüsler birigip asmanda Asan Hüsön dep atalgan koos tilkeni çüzet. Al bizge körünet. Tekine baldar Asan Hüsöndü sıktany menen karap, gün menen jamgyr tamçylary çoğu bul sıyqırdı, sululuktu kantip jarataryn elestetişdi. Alar Asan Hüsön jamgyrdan keyin payda bolotda daima kubanışdy jana jarık gün kelet degen belgi dep çeçişdi. Oşentip Asan Hüsön körgön sayın baldar çoň atasynyň jomogun estip tabiattyn bul keremetine kubanışat.